Bulara millet gerek däl. Bular diňe Türkmenistanyň nebti, gazy, ýer asty, ýer üsti baýlyklar şulary tohum tijiniň arasyna satyşdyryp, bulaşdyryp diňe baýlyk. Ozal garyp bolup soňra baýan är iýmez içmez soň baýamak bilen. Siziň bu bolup ýörşüňiz milleti haçana çeni beýtirip gysyp otak ýöreme bärik ýöreme bulaň türkmeniň ýurdy ýokmy watany ýokmy o näme üçin bärik gelende ol siz bilen bara edil türmede oturan ýalyga ol haramdag diýlen ady guwlasyn oň ha oň ady üýtgemese hiç haçan bara oň düzgünem üýtgemez haramdaglygyna galar. Ýöne millet ahyry muňa çydaman bir gün ahyry böwseräp meseläni sen bu ýöne beýtirip näme kiçeldip ýörsüň welaýatlardan gelen adamlar. Bu bolup ýörşüňe niräk barjagyna düşünýäňmi sen?